Men Mary welaýatynyň Wekilwalata Goňur etrabynyň ýaşaýjysy Allakow Allaýar hajy. Eziz adamlar! Çuňňur hormatlaýan Beýik Mertebeli Mähriban hem-de Gahryman Arkadag Prezidentimiziň saýasynda biz şeýle ajaýyp, eşretli zamananyň hözirini görüp ýaşaýarys. Emma şuňa garamazdan, biziň aramyzda ildeşimiz, ildeşimizem diýesim gelenok şolar ýaly haramzada, Akmuhammet diýen nejis internetde ýaramaz gürrüňleri ýaýratmak bilen meşgullanypdyr. Olar ýaly adamlara nälet bolsun! Hawa, eziz adamlar, biziň Gurhan Kerimizde-de Watana dönükliklere ýol berilýän däldir. Watana dönüklik eden adamyň hatyny talak diýlen ýeri-de bar. Eziz adamlar, biziň nähili gül ýaly ajaýyp zamanamyz bar, gül ýaljak durmuşymyz bar. Şolara, şolar ýaly haramlar özleriniň nejis gyl-käsetleri bilen nahara gaçan siňek ýaly biziň şu günümizi görübilmän bulajak bolýarlar. Eziz adamlar, şolar ýaly haramzada hiç hili biziň aramyzda orun ýokdur. Nälet bolsun şolar ýaly haramzadalara.